Ay gelem okma. Ay mereke geldi. Men bar goşkuyma kap boldum. Ay aydımçı yok diye ha. Gele var o bir saat ber goşku kodum men goşkuyum yok okumana. Hiç iyi. Hana giden mara adam arası oturuyor. Mihmanlar geldi, yaşlar geldi, muskantlar geldi. Aydımçı gelen o. Haçan geliyor. Näme? Bir saatdan geliyor. Aydımçı yok bir saatdan geliyor. Ay men bular näde güýmäýin, näde saklaýyn? Bar goşkuyum motordy. Näme etsem käme? Ay gele wara uçaltyrak ha. Ay men näde güýmesem? Salam var. Wa aleykümselam. Baksı gerekten. Hawa. Adam. Ha. Baksa men yok. Ay yüzüňe tanışýarym ya. Men aýtmaýdaýyn. Aýdyp bilýärmi? O men adam bu diýär. Love boy stil bilmem. Love boy stil aýtmaýyp bilýär. Ey kim stil aýtmaýyp bilýärmi? O nime diýär? Love boy stil aýtyp bilýär. Bilýärmi? Diskotek tapao diýär, romantik tapao diýär. Niýe aýtmaly diýär şol gorput? Ýok horda aýtmaly, bara wara merkeni güýme bar. Gaýrat edenle bolýarmy? Ey hellenler bir sagatlap goşku kap güýmedim o men. Bara wara çaltyrak. Başga adamlara ýalvarma, o men makam bilýär. Gaýrat et. Ey Allah jany, bolaý doýjan. Diýin nime öýjan? Ey nire barýan? Ha? Bolly. Ne etdiň o taýny? Das etdim. Das etdiň? O gözüňde elýär, näme? Ay, olar on meni. Das etdi. Näme? Das etdi?